Jawan dogan, bu gadar haram içenlerimize näme jogap bereris-ka Allaň öňünde duramyzda? Bu gadar ha gumarhanalara girip çykanlarymyza näme jogap bereris-ka Allahy Züljelalyň öňünde ruder-ru duramyzda? Aýaklarymyzyň üstünde durup bilerismikam? Okymadyk namazlarymyza nädire jogap bereris-kam? Eý, jawan dogan! Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Allaň şondan gowy görýän ynsany barmy? Pygamberimiz aýdýar, Hudaýa kasam diýýär, men Hudaýyň ilçisi-de bolsam, kyýamat gün men bilen näme ediljegimi men bilemok diýýär. Pygamber jan gorkuda kyýamatyň ýagdaýyndan. Eý, aýal dogan, şu alýan gaşlaryňa kyýamat gün Hudaýyň öňüne duraňda nädire jogap berjek? Bu gatda eşidip otyň, haramdygyny bilip otyň. Ahun ulama aýdyp otyrsyň haramdygyny bir bejerýän araýyşlaňňa kyýamat gün Allahy Züljelalyň öňüne baraňda näme jogap bererkam? Eý jawan dost biz ikimiz näjüre durarka Allaň öňünde?